Moskvadaky bu syýahat agentligi orsetler Türkiýe bilet almak üçin howlukýan mahaly örem gyzgalaňly iş alyp barýar. Bir mahallar Türkiýanyň dinjalş merkezleri iň halanýan ýerleriň biri hasaplanýardy. Ýöne 2015-nji ýylyň noýabryndaky krizisden soň Moskwa orsetleriň türk dinjalş merkezlerine gitmegini gadagyn etdi. Häzir käbir türk dinjalş merkezlerine gitmäge gaýtadan ruhsat berildi. Şondan bäri agentlikler günne 1000 çemesi bileti satýarlar. Очень активненько. Görýän şu pursadyňyz türk-rus gatnaşyklarynyň yaramadlaşmagyna sebäp bolupdy. Geçen ýylyň noýabrynda türk güýçleri öz howa giňişligini bozanlygyna aýdyp rus söwüş uçaryny urup ýykypdy. Moskwa Ankaraga garşy sanksiýalar geridi. Ýöne soňky hepdelerde gatnaşyklar gaýtadan gowlaşdy. Orset inni türk importlaryna we Türkiýe syýahat etmäge ruhsat berýär. Emma bu proses henüz hem çylşyrymly bolmagyna galýar. На сегодняшний день не снят еще запрет. После этого идет обращение авиакомпании непосредственно в Росавиацию. На рассмотрение этого вопроса отводится по регламенту 2 месяца. Türkiýe syýahat paketleri gaýtadan ýola goýulyp biliner. Emma käbir transport çäklendirmeleri henisem öz güýjünde saklanyp galýar. Käbir syýahat spesialistleri Türkiýe syýahat etmäge maslahat bermäge o diýen isleg bildirmeýärler. Скажу честно, вот кошмар, который у меня в голове стоит, который я хочу убедиться, что он не состоится. В том, что приехали наши туристы, но как в Тунисе, выбрали автоматчики, кинуться на пляж, и там всех постреляли наших. Вот нужно убедиться, что вот этого не произойдет. Bu gorky käbir rus syýahatçylarynda hem bar. В Краснодарском крае, в России. Почему? Дома. А вы слышали, что сейчас можно ездить опять в Турцию? Слышал. Угроза безопасности. Нет никакого желания ехать туда, где гремят взрывы. Türkiýe garşy girdilen sanksiýalardan soň Orsetиň yerli turizmi 15 göterim çemesi össe. Orsetleriň köpüsi üçin ýurdun içinde galmak iň gowsy. В этом году здесь, в России. А почему? Финансовый кризис. Türkiýe bilen gatnaşyklar gowlaşýar, ýöne munyň kadalaşmagy üçin wagt gerek bolar. Geçen 8 aýyň dowamında Rus mediýasy Türkiýany ýurdun düşmany ýaly edip görkezdi. Adaty raýatlar üçin güneşli türk syýahatçylyk oazisiniň şekline ýeten täsir uzağa çekjegiň meňdeýär.